Oğlanlar gıydır, salamu aleyküm emmende. Meni yığdır ne diyanı? Etmen aydı kopaklarına boyuna görmekti. Vapşi absolutno. Meni yıkıp bolanam. İyigene bir kimlere yine yüzdenesin bile. Çekin beni aşağı. Çekin diyara. Çekin beni aşağı. Ben soruna boyuna yamak. Karaç maydanlı Akel Production. Ennem gelin indi men sabırda düşünüreyim. Akel'la gitsik. Mağa vaxtını bilyan desem ben malı işedim yaşataydı. Mağa sponsorluğa defteri geldi. Meni ceyamdan soň umuman aýdanda agalanmasa bolsun taňar ýakasyn option geldi awçan sana sponsorluğa edeli. O näme desin ele? Studio. İlki bilen. Tänem şu men kliplerimi görkezdim ele. Men indi meni şakar koyjak size klip. Men hemmäňde de wiz vok goýan bar studioda. Gelinini näme gel ýarşyk görýär. Kiminki izlaçyny karşına kimden aýlap görýär, kim näme diýär. Akel Production. Indi men şundan başlan taka option maydanda ofisine şundan varat. Taýmy daqlam inni gelip başladı. Ýene köp zady gatar tıkmaşla kabildi. Bu teredilmekde. Ene bul men kaldorum bolup gidýär oğlum. Option maydanda taka men şutadan gitbeşi edäýem ýagdaýymda diýip şul ene ullu kanca kaldory. Aka koydum. Inni muňa girýäs, bu taýda montajy muň oglançyklary trenesipada kançaneram daqmaly bu ta. Ay karaçym bir şepdeden soň belli bolar diýip men pikir edýän. Daşyna bu ýokardan daýan bar. Şu taraplara çende getirilýär umuman. Inni diýjek bolýanladım. Ýene maňa näme gerekdi şul men bilemok meni zakaz edem oňumno. Ene umuman ene kelme zat. Ba, Allah şükür ýoşganym etmeli oglanlarym üçin nesip bolsa. Inni paka men bilemok näile kamera çimen paka aýdan açdy. Montajy istat diýdi, olmady. Bunu paka men bilemok näile zat men şonu kliplerine feredesin mele. Şurana bilip zakaz bilip duraw erkek gel. Men prosta näme diýesin mele boýnaýma. Kim zadam edip bolýar? Kim zadam öwrenip bolýar? Men şu köýnegim bilen başdan bäri. Ene men seni näme zakaz aýdýar. Men şuňa geldim oglanlar. Ene düşündiňiz mende? Maňa nahuy ne нужно они. Вы поняли? Maňa gerek gel, maňa edilen zat gerek gel. Düşündiňizmi? Oň bilen ýokaryp gidip bolan o. Maňa öz zadym gerek. Enne düşündüňiz? Maňa öz zadym gerek. Ene men özümkini götürýän düşündiňizmi? Sen özümkini götürmegim bilen men kellem hiç ýerde durmady. Düşündiňiz? Ýaş öfük gelýän oglançyklara gyzara. Gyrağa geçip çilim çekip ýaşaýyp kapadatlarla meşgullanyp bermäňde ýüregiňizde Allah lüboy adama arzu berýär. Lüboy adama şol arzu keypini Allah bereno. Siz aslında şu zada yetmelik berýär. Ýöne Allah size iki ýol berýär. Sen şu tarafa ýöreýänmi? Ýa-da ikinji ýol ýöreýänokmy? Ene sen şoňa görä Allah sana nesibäňi çykýar. Men prosta näme etdim? Allah maňa arzumy berdi. Men şoňa tarafa mylgadym. Ene şonluk bilen. Indi men siz bilen näle düşünýärin? Nesip bolsa Akel Production'yň dadyny açan kanalyny açan tapşak edin oglanlar okman suratda nesip bolsa. Davaçy zarwýam ha. Soňra boy. Bu sağolum kim gollan bolsa men näy taňary ýalkasy sizin gollaňyz bilen men şutap geldim. İş şeyde meni Allah şükür. Men sojama. Всё, оказывается, возможно. Indi koýnum çaşdam öyle diýdim öyle. Ene diýje bir mana ýöne koý baglanlar bir taryh aýdaýyn. Telefon men kanalyma düşürmek üçin iki telefon gerek önümde biri düşürýän biri. Şu telefonymy almak üçin men 70 ýaşyma berip şu telefonym zadalýadym da. Onu düşünäýin oglanlar şu zatlar bilen. Köp patbeşik boluşda men ýekeje ýalňyşymda şu taýyp ýykyldyma. Öz sadalygym bilen, öz sadalygym etdim dänim ýöne koýjylar. Bilýän şu mukawy gip seretdiň ha. Men näle düşünmemäsiňiz. Haýsy blogerler ýüzenýär. Haýsyny şoňa çydardyňyz? Hiç ýene. Şoň üçin ýene inni basanlar men size gatywaram. Men size gatywaram. Taki должно было быть. Sağolun, taňar ýakyn olar. Sen köp, men seni hiç ýene meýköller. Siz dogry tarafa ýigrendiňiz. Menim özümi ýigrenen oglan şonda. Menim özümi ýigrendim eden zadym üçin. Düşündiňizmi? Ýene kör bir gede hasasyny alýar. Bir gede jigallar ýa kör hasasyny. Nesip bolsa söz berýän men size. Inni ikinji şaga başladyk. Çünkü taşşap diýäniňiz siz ýalňyşlygyňyz oglanlar gaterbet ýalňyşlygyň. Prosta adamçylyk. O kontentim mara kritika wajydýan kontentim näme üçin ýapdyň diýip sorajak bolsaňyz oglanlar. Men ýapanynyň sebäbi onu maňa bir mudur çylaýak aýtdy da adyna şey diýip durýan. Jigim diýdi. Sen diýdi birinji klasslara diýdi, birinji klass okuwçylara diýdi, sen 10-njy klassyň zatlaryna öwretjek boldun diýdi. Onu gowsy alla edip görköz diýdi. Menden sana maslahat bolsun diýdi. Sen şu derejede sterjin ma içinde diýdi, işte şonu öldürtme diýdi. Şol sebäp bilen seni öldürýän şol sterjin diýdi. Men şu mudur çylaýaga sağol taňar ýakasyna aýdýan şol mysal üçin. Şonu bilen men şu kritika aýrýan pakaşda. Pakaşda ýapýan men şu kritikami. Hemen sağol oglanlar gollaň şu taňar ýakasyn.
Etip Akel Production'a подписаться edýär. İnşallah ýatyr ona matçam.